Häzirki döwürde gahryman arkadamyzyň milli ykdysadyýetimiziň puwdaklaryny toplumlaryň esasy ösdürmek boýunça öňe süren başlangyçlarynyň arkadaly gahryman serdarymyzyň başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ähli uğurlarda bolýaly. Ýalnys energetika toplumynyň düzümlerine belin sekbetler eýelenýär. Şunda puwdaň almesasy ösdürmegine möhüm ähmiýet berilýän aýratyn bellemeli. Türkmengaz Döwlet Konserniň Maragaz çykarış müdürlüğiniň buýrmasy esasynda Türkmengaz Burawlyş müdürlügi tarapyndan galkanyş gaz känini özleşdirmeň birinji tapgarlyny çäginde 110-njy ulanyş goýusy 4180 metr çuňlugy burawlandy. Şunda degişli gatlaň 4149 4015 metr açyk sötün aralygyna sinak işleri geçirilende bir gece gündüz senaga taýdan 2 million kub metrden gowrak TV gazyň akmalyny. Alynan maglumatlardan belli bolýar, merkeze garagym gaz känler toplumynda yerleşýän Toporjulwa gaz käninde de TV gazyň täze akmalyny. Munyň özi puwdaň işgärläriniň we hünärmenläriniň täze ýyl bayramy münasibetli gazanan zähmet sowgatlar hükmüne kabul edildi. Türkmengaz Döwlet Konserniň ähli düzümlerine bolýaly Döwlet Awat gaz çykarış müdürlügine härki döwrüň talabyna laýyk derejedäki işler amala asylýar. Şunda Döwlet Awat gaz çykarış müdürlüginiň buýrmasy esasynda Türkmengaz Burawlyş müdürlügi tarapyndan kükürtsiz gazyň çykarylyşyny ýokarlandyrmak boýunça kefitlenen meýnama laýyklykda merkeze garagym gaz känler toplumyna ýerleşýän Toporjulwa gaz känine 264-nji ulanyş goýusy 1200 metr çuňluga burawlanyp aşaky mel döwrüniň apyt gatlarynyň 1085-1082 metr aralygy özleşdirilendi. Senaga taýdan bir gije gündüzi 3000 kub metre golay TV gazyň akmalyny. Ýurdumyda Nevit gazyň täze ýataklarynyň gözlenilmegi we özleşdirilmegi netijesinde Newitin we TV gazyň goşmaşy meşhurlar çykarylýar. Munyň özi ýalnys energetika toplumynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlarynyň benýadynyň iýligidäli berkidelýäniň, önümçlige häzirki zaman almanyň gazananlarynyň we täzeçil tehnologiýalaryň ornaşdyrylýanyň aýdyň netijesidir.